Sag bol. Gelniň aýagy düşsün. Günaýdyn. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Geçmäýde gowy zat aýtjak bolýan. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Bereketli, rysgally, döwletli bolsun. Günüňiz aýdyň bolsun. Gündiziňizem aýdyň bolsun. Haýyrly jumalar. Ahylym, men düýn bul sahypalamda ýokdum. Bir gün bir dynç bereýin diýdim. Menden ýadadymyka diýdim sahypalam. Sebäbi näme paýlaşsam keşbet bolmady. Ondan soň bu gün geldim. Ondan soň şu gelenimiň şanyna bir laýk, bir baýdak bolar. Garaz, bir-biriňizi ugradan bolýaňyzmy, garaz. Näme edip bilseňiz, etseňiz gowy bolardy. Gyzlar, gara krem gutardy. Diňe güneş krem galdy. Ýöne sabunlaň hemme görnüşleri bardyr. Meselem, elimdäki okuloptis ýüzüň gurady soňky döwür ýüzüňiz gury bolsa, Hökman oklupçy salyň bo makalym. Alyň Alla. Şeýlejik geýindim gowy bolşupdyr makalym. Ýubka çykaýdym nemem näme diýjekdim kelläm sorkullaýa. Häzir nesip bolsa aktiw boljak. Gaýrat edip kyn görmeseňiz nirde görseňizem meni hökman laýk goýuň sebäbi bara ýa 4 gün 5 gündür ugry ýok ikisiniňem ne instagramyň ne tiktogyň. Şoň üçin sizden gollawlara garaşýan we şu ýürejigi, ýürek bolarmyka, şu ýüregi menden size sowgat berýän akylym ýa şeýtan çykýadymy? Garaz, hä çykdy. Menden size sowgat bolsun, gaýrat ediň. Haýyşt hökman laýk, laýk, laýk goýuň. Bir gün, hawa Bekbal bir gün görmeseň göreslerim gelip gidýär. Meni. Şu wagt hawa. Agşam aýtma, işte aýtda. Ha, bolýa duraýdy. Ene-de. Diňle. Karoçe, hurmada şumat. Geldi-de. Girdim, adamlary gördüňmi? Nämedir öýdýäň? Hudaý bolup duran ýaly tüweleme. Hudaý bol edip otyr ekenler. Hawa, ýaryma paýlaýan ekenler mugt. Bäşinji gün. Her bä her bäşinji günde şu gün edipdirler. Bir adam maňa gelsem her kim şu adam bize seredýär. Hawa, ýaryma berýän ekenler. Tüweleme adamlar gelipdir edene-de sebäp bolana-da kabul bolsun hä. Her kim her kim edibilmeýär ony malades kabul bolsun how Allajan. Döwlet artsyn şu kafeň eýesiniň we mugt mugt gerek şeýle gerek hemme kişi gelip şu adamlar şolara Gaty gowy söz ýok. Malades. Hurmat. Ine gelinimize garaşyp otyrys şu wagt. Biram size näme görkezjek bolýan Batyryň çagajyklary gelinjigi. Akylym bizi gabanaňok dämi aýtsana şulara. Aýtsana bir şu ynjalmaýanlar bar. Hakyky TikTokda, Instagramda. Gije ýatyp bilmeýänler. Polny bar-a bizi neneň bile özümiz ýaşap ýörüs hemmämiz üýşüpjik-ä diýsene şulara. Utanjak da ýene Bägüljan. Ýarmagam nesip ede. Gaty süýji. Kabul bolsun Allajan. Ana gelinimiz geldi. Gowmy Garajan? Öýleneniňden habaryň barmy akylym? Ne dokma? Ne dokma? Oý jana. Tüweleme diýiň, tüweleme diýiň gelinimize. Gowmy gülüm? Gelniň aýagy düşsün. Hä, saňa gep gelýär, gowy. Näme üçin? Hemme tökir edip otyr, sen telefon oýnap otyň. Elim bilen, bir elim bilen edip amin diýdim. Ony indi aýtdy, gezme. Weý dowam bar ekeni. Amin. Bagty maňlaýy bolsun, bakgym gelniň. Bagty tagty bolsun Allajan. Azatçykama-da Hudaý ýetirsin Allam. Muny. Hurma. Hurma. Ýok, o zat edem. Hmm. Seret. Gazanyň ýanynda durup-durup kirläpdir çaga. Wah-eý, täze. Şo taýda. Batyram bulam-bulam bulamak etdi daşy aldyrjak bolup özüni. Geliň şu hurma kafeda şu günlükçe, şu günlükçedir. Agşam bäşinji gün agşam ona çenlidir ine. Ýaryma berýärler mugtjak kabul bolsun. Gelip iýsinler Batyr atarda özem. Şeýlemi Batyr ýa aldamak dämi? Bal. Bal çynym bilen. Ilk görenlerem aýtsyn kän adam Kän adam geldiler häli. Ýazyň akylym komentariýa. Size aýtsam bir ýüzüm gözüm guraýa bir ýüzüm gözüm guraýa elim endamym şo köp goýdy diýýäňiz-ä bilgeşleýin özüm köp goýýan sebäp şo gutarandyr akylym. Ert indi kaý geler neme. Şo dereje ýüzümde gurulyk bar. Sabynam şu wagt okulopsä geçdim. Ondan soň bilemok näme edendigini. Howadanam bolup biler. Garaz bu gün epesdije plançyklam bar. Wiý, häzir men gelin çörege çagyrýan hurma kafe. O zady arada joram toý etdi, şoň gelini. Şu taýlamam gur. Guraýa-da ynansaňyzlaý şu taýlam. O zat şoň gelini çagyrjak hurma. Ine. Şu güneşem ber, diňe güneş galla, hä? Köp jaň edýärler gerek. Hawa, diňe garany soraýarlar-da. Güneş bar akylym, gara indi kaý geler ene. 150 manat şuňam bahasy, derde derman, ynanmasaňyz alyp göräýiň. Muny hökman güneş krem diýer adamlar, diňe gyş, oý, tomusda çalmalydyr öýdýäňiz-ä, hiç hili olar ýaly däl. Gyş, tomus her wagt çalmalydyr muny. Almak üçinem 864 60 98 88. Öňräk Gülälek bilen Begli uruşýardy, gürleme uruşýar ikisi, gyz doganym bilen gyz oglan doganym. Näme, bir zada diýdi, gürlemesene, gürlemesene seň nomeriň bütin Türkmenistan bilýär diýdi. Hmm. Sakawlap öläýdim. Gideli geýindik. Ilki gara soň ak eline bolanlar.